Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Müslüman doğanlar, bugünkü dersimizde halkımızın içinde käbir adamlarda bar olan yanlış düşünce barada durup geçeriz. Ol yanlış düşünce hem Müslüman doğanlar millet parazlık, tire tayfa parazlık, velayet parazlık kefeli, hastalığı. Gynasagam içimizde käbir insanlarda häzir küneçinde hem şu düşünce saklanyp galypdyr. Şol batyl we ýalňyş düşünce. Milletçilik etmek, tire taýpaçylyk etmek, welayetçilik etmek, şuň üstünde, şuň esasyna biri bilen düşmançylyk etmek, birek-biregi ýigrenmek, zulüm etmek, haksyzlyk etmek. O şuňa beňzeş zatlar häzir küneçinde hem gynasagam içimizde käbir kişilerde saklanyp galypdyr. Bilişimiz ýaly musulmanlygyňlar insanlaryň hemmesiniň asly bir. İnsanlaryň hemmesiniň asly bir. Atamyz hem Adam aleyhisselam. Adam aleyhisselam bolsa toprakdan yaradylan. Şonuň üçin musulmanlygyňlar Allah Taala'nın gatynda plan millet, plan tire, taýpa, plan renkli, plan dille gurlayan kişi diýen zat ýok. Allah Taala'nın gatynda musulmanlygyňlar iki sany millet bar. İman edenlerin milleti, yani Müslümanların milleti ve iman etmeyen kafir müşriklerin milleti. Ve Allah Teala'nın katında Müslümanlar iki sany adam var. İki topar adam var. İman eden takvalı adam ve imansız bir takva adam. Ya da günahkar adam. Ve Müslümanlar insanların arasındaki üstünlük nämede? İnsanların arasındaki üstünlük Müslümanlar imanna ve takvalykda. Takva kim? Allah'a iman edip Allah Teala'nın buyuran zatlarını berca ediyor ve Allah Teala'nın qadagan eden zatlarından kaçan kişi. Allah'a iman ediyor, Allah'ını birleýär, Allah'ını tevhid ediyor, 5 wagt namazyny kılýar, Ramazanyň agzyny bekleýär. Ayal maşgala bolsa Allah Teala'nın buyuruşyalykka örtünýär. Gysgaça Allah Teala'nın buyuran buyruklaryny berca ediyor. Ve Allah Teala'nın haram eden zatlarından hem kaçıyor. Allah Teala ara haram edipdir, ara içmeýär. Para almaya, para bermeye, yalan sözlemeye, adamlara haksızlık etmeye, adamlara yukarıdan seyretmeye. Yani gıysaça Allah Teala'nın haram eden zatlarından hem kaçıyor. Yani şol takva kişi. Ve üstünlük hem neyme şol iman ve takvalıkta. Eğer sen iman eden adam olsan ve takva adam olsan Allah'ın katında sen derecen beyik üstün. Allah'ın dergahında sen derecen beyik. Emma sen iman etmesen ve bir takva olsan ya da iman edilen bir takva ol fıskı fucurun içinde günahkarçılığın içinde gezip görsen Allah'ın katında sen bir kadar adam. Haysi milletten bolsanam, haysi tireden bolsanam, haysi velayetten bolsanam, vazifen näme bolsa da, derecen näme bolsa da sen bir kadar adam Allah'ın katında. Şonuň üçin Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Tirmizi'de geçen hadisinde şeýle diýär: "Fennasu raculan berrun taqiyyun kerimun alallah ve facirun şaqiyyun hayyinun alallah." İnsanlar iki tane adamdır diye. İnsanlar iki adamdır diye. Yaxşı adam, takvalı adam, Allah'ın katında kadırlı adam diye. Ve günahkar adam, bedbagat adam, Allah'ın katında bir kadır adam diye. İki tane adam. Ve devam ediyor. Ve nasu benu Adam. İnsanların hemmesi Adam aleyhisselamın çağlarıdır. Ve halakallahu Adam minat turab. Ve Allah Teala olsa Adam aleyhisselamı topraktan yarattı diye. Ve yine sevgili Peygamberimiz devam ediyor bu sözün aydınından sonra. Kal Allah: "Ya eyyuhan nas, inna halaknakum min zakarin ve unsa ve cealnakum şu'uban ve qabaila li ta'arafu. İnne ekramakum indallahi etqakum." Ve Peygamberimiz diye Allah Teala ayette diye Kur'an-ı Kerim'de Hucurat suresi, Kur'an-ı Kerim'in 49. suresi 13. ayetinde: "Ey insanlar, biz sizi bir erkekten ve bir ayaldan emele getirdik. Ve sizi birek tanar ýaly milletler ve taypalar edip koyduk." Ünsürün Allah Teala näme diýär? "Ve biz sizi birek tanar ýaly milletler ve taypalar edip koyduk." Allah Teala'nın katında in kadirliğiniz has takvalı bolunuzdur diye Allah Teala. Demek
Bir erkekten o bir ayaldan emele getirdik Allah Teala diye. Siz bir ayal o bir erkekten emele getirdik diye. Kim olar? Adam aleyhisselamdan ve Havva enemizden emele geldi insanların hemmesi. Hemmesi görüyen milletleriniz bir atadan o bir eneden emele gelen. Ve Allah Teala diye sizi halklar ve tiralar edip koyduk diye. Ne için? Bunu sorun Müslüman doğanlar. Ne için insanlar milletlere ayrılıptır? Milletler öz içinde tire tayfalara ayrılıptır. Ne için? Allah Teala etti. Li ta'arafu birek tanariyalak diye. Birek tanamaklığınız için diye. Ne değil ya? Tanımayan başka bir adamın göründü. Sen kimlerden değil ya? Ya sen nereli değil ya? O da aydiya plan yerden, plan vilayetten, plan milletten, plan tireden özünü tanıdı ya. Demek şu milletler bolmaklığımızın, tire tayfa bolmaklığımızın, bölünmeklığımızın sebebi ne mekan? Birek tanımak için, tanışmak için. Milletler bolluk, tire tayfalar bolluk. Bireğin üstünden, yukarısından seyretmek için değil. Milletler ve tire tayfalar bollular, bireğin üstünden gülüp kemsitmek için değil. Ya olmasa özünü başkalarının üstünü görmek için değil Müslüman doğanlar. Dili, renki, yaşayan yeri, tiresi, vilayeti, milleti sebepli yekelemek için değil. Bu zatlar için millet bolmanlarız biz. Bu zatlar için tire tayfa bolmanlarız. Ne için tire tayfa olupturuz? Bireği tanımaklığımız için ya Allah Teala. Ama bizi yaradan Allah Teala bizim eyyamiz, bizi bizden qovul ya. Ama biz bunu bir kaptala koyup biz öz yanımızdan milletçilik edip, tire parazlık edip, tayfaçılık edip, vilayetçilik edip, bunun üstüne düşmançılık edip, bireği yigrenip, hiç kim öz milletini saylap bilmeye, hiç kim öz doğacak yerini saylap bilmeye, Allah Teala'nın takdiri bilen bolyan zat hiç kim öz dilini, renkini saylap bilmeye. Allah Teala'nın yaradan zadı bul. Sen gelip başka bir milletin, başka bir taypan, dilinin, yurdunun, vilayetinin üstünden gülsen, Allah Teala'nın yaradan zadının üstünden güllün bolya. Hiçbir akılın, sağdın akılın, dinin kabul edecek zadı der. Ve yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İmam Ahmed'in musnedinde geçen hadisinde diye ya eyyuhan nas, ey insanlar, ey adamlar diye, ala inna rabbakum vahid, dikkat edin diye, sizin Rabbiniz bir, ve inna abakum vahid, atanız bir, ala la fazla li arabiyyin alal a'cemi, dikkat edin diye, Arabın Arap olmayanı üstünlüğü yoktur. وَلَا لِعَجَمِيٍّ عَلَى الْعَرَبِي, Arap olmayanın Araba üstünlüğü yoktur. وَلَا لِأَحْمَرٍ عَلَى الْأَسْوَدِ, Kızılın kara üstünlüğü yoktur. وَلَا الْأَسْوَدَ عَلَى الْأَحْمَرِ إِلَّا بِالتَّقْوَى, ve karanın kızıla üstünlüğü yoktur, dine takvalıktadır deyip aydiya. Üstünlük dine takvalıktadır. Sen plana üstün bolup bilersin dine takvalığın bilen, tiren bilen değil, milletin bilen değil, vilayetin bilen değil, vezifen bilen değil, pulun bilen, baylığın bilen değil. Asıl sen üstünlüğün nemede bolup biler Allah'ın katında dine takvalıkta. Ol has Allah Teala'nın dinini köpürek bercay ediyendir. Has takvadır, has takvalıdır. Yeke hem Allah Teala'nın buyruklarla yaşayanlar, beyleki kovuşarak aktaran üstün bolan şu Allah Teala'nın dinini has köp bercay ediyen kişi. O üstünlük dine şondan Müslüman da onlar. Ve Hucurat suresi yankı okan suramızın 49. suram, Peygamberimizin yankı hadisinin sonuna aydın ayeti var. 13. ayetti. Ve şol suran 10. ayetinde Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de diye innemel mu'minune ihve diye, iman edenler doğanlar diye. İman edenler doğanlar deyip aydiya. Şimdi biz Türkmen sanımızdan misal alsak, bizim %100'e yakınımız Müslüman. Özbek'em olsun, Türkmen'em olsun, Tacik'em olsun, Fars olsun, içimizdeki başka gayri milletler olsun, ağla ve böyle hemmemiz %100'e yakınımız Müslüman. Allah Teala hem diye innemel mu'minune ihve, iman edenler doğanlar diye. Müslüman doğanlar din doğanlığı, can doğanlığından üstün.
Şonuň üçin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin döwründe iman eden kakasy müşrikdi, ogly musulmanny seweşdi, bir o tarapda, bir bu tarapda, bir-birine garşy seweşdiler. Näme üçin? Çünkü iman doganlygy, din doganlygy ganygnlykdan ýokary. Inna Allah Teala Kur'an-ı Kerimde diýipdir, aglan edýär. İman edenler doganlyr diýär. Indi biz bir ýurtda ýaşap oturýarys, aglaby bölen biz musulman, alhamdulillah, we sünni hemmemizden bir dille gurlaýas. Şu özbek bolsun, başgasy bolsun, kırgız bolsun, kazak bolsun, şol Orta Asya'da ýaşaýanyň hemmesi terjimecisiz biri-birini düşünüp otur. Garnaşlyk diýsen bar, barymyz bir näme şu Ulu Türkistan. Orus padşa gelmedinden Türkistan ady şol geografiýaň. Türkleriň ýaşaýan ýurdu diýmek. Türkistan soň gelip paýlaşdyrýarlar, bölüşdirýärler, birek düşman edýärler, näme bulary ullanmak ýeňil bolsun diýip. Kanymyz bir, dinimiz bir, dilimiz bir. Biz öz içimizde gelip inni näme diýäs, milletçilik edýäs. Ay özbek beýle, türkmen beýle, soň kazak bilen kyrgyz öz arasynda dawa edýär. Yine bir başgasy bilen dawa edýär. Bulary bir gyra goýýas, öz içimizde Türkmenistanyň içine gelýäs. Käbirlerimiz ol welayet, bul welayet. Plan tire, plan taýpa. Şol bize gelşek wagtda musulman onlar biz musulman bolsak, hakyky musulman bolmaly. Ýöne sözde musulman diýip özümizi allap ýörmäliň. Eger musulman bolsak Allah Taalaň diýen zatlaryna kulak asmaly. Allah Taala diýär, musulmanlar, iman edenler doganlyr diýär. Onda gelin dogan bolalyň. Gelin dogan bolalyň, taşlalyň bu zatlar musulman doganlar. Birek-biregimiziň üstünden gülüp tire taýpaçylyk etmek, millet paraçylyk etmek musulmana gelşek wagtda. Ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Müslim'de geçen hadisinde diýär, la tahasadu, birek-birege görüpçilik etmeň, ve la tenajeshu, almajak zadyny aljak sırap bahasyny götürmek üçin aljak sıramaň diýär. Hile edýärler, bazarda almajagym bolsa müşteri çekmek üçin yalandan alan sırap bahasyny götürjek bolup şonu etmeň diýär. Ve la tabaghazu, birek-birege ýigrenmeň. Şu milletçilige diýen adam ýigrençdere diýär, duran ýerden ol welayet, bu plan tire, bu plan taýpa, ol plan yerli, bu plan yerli diýip näme diýär? Ýigrençdere diýär, düşmanlyk döre diýär. Düşmanlyk kimin gowwarýandy? Şeytanyň gowwarýandy. Ve diýär Peygamberimiz, "Ve la tadabaru", birek-birege diýär, arkaňyzy öwürmeň diýär. Ýani ýardamsyz goýmaň. "Ve la yebi' ba'dukum ala bey'i ba'd." Bir toparyňyz bir toparynyň ede oturan sewdasynyň üstüne gelip sewda etmesin diýär, sewdasyny bozmasyn. "Ve kunu ibadallahi ihwana." Ey Allah'ın kulları diýär, dogan boluň diýär. Ey Allah'ın kullary, dogan boluň diýär. Gurulasak hemmemiz peygamberjan diýäs. Hawa şoňa meňdeş peygamberimiz gowwarýanlygymyzy aýdýas. Emma diňes dille gowwarýan diýmekligiň, söýýän diýmekligiň, jan diýmekligiň hiç bir haýry ýok. Eger de sen amalyň şol sözüňe gabat gelmese. Eger gowwarýan bolsak, peygamberimizi hakyky musulman bolsak, onda şu söze kulak asmaly. Sahih Müslimde şu hadis. Ve kunu ibadallahi ihwana diýär. Ey Allah'ın kulları, dogan boluň diýär Peygamberimiz. Dogan boluň diýär. Dogan ýamanlyk islermi? Dogan üstünden gülermi? Bilem dogan bolmaly. We diýär, el muslim ahul muslim. Musulman musulmanyň doganydyr. Musulman musulmanyň gardaşydyr diýär. La yezlimuhu, ona zulüm etmez. Ve la yahzuluhu, onu ýardamsyz goýmaz. Ve la yahkiruhu, onu näme pes ve har görmez diye, özünden aşağı kasaplamaz onu diye. Ve sonra diye, et-takva ha huna ve yushiru ila sadrihi salasa marrat. Döşünü üç gözek korkup kaytarap aytdı diye. Takvalık şu yerdedir diye. Takvalık şu yerdedir diye. Ve devam ediyor. Bihasbi imre'in mineşşer en yahkira ahahul muslim. Bir insana günah hükmünü diye. Musulman doganny özünden pes, hor, hakir görmeklik yeterlikdir diye. Sen men plan tire, men plan welayet, men plan şäherden diýip özüň üstün tutup oňa ýokardan seredýäňa, şoň özü sana yeterlik şer, kıyamet günü yüz garalyk ulu günahkarçylyk şoň özü. Hiç sat etmeseň, oturan ýeriňden şoňa ýokardan seretseň, şoň özü sana eýýam yeterlik günahkarlyk boljak eken musulman doganlar. Ve ondan daşgarkan musulman doganlar ýan gaýdy şumy ýalakka Orta Azia halklarına näme öňki ady Türkistan.
Orus paçça gelip biz böldü. Hemmemiz doğun. Şul halklan hemmesi Kazak, Kırgız, Türkmen, Özbek hemmesi şu tercümeçisi öz aramızda guruluşup bilýäs. Bizi kän birleşdirýän zat ba. Kanımız bir, dilimiz bir, dinimiz bir, hemmemiz aglaby bölümimiz ahli sünnet. Hawa jahilligem bolsa, ilmsizligem bolsa umumyny hemmemiz ahli sünnet. Şunça bizi birleşdirýän zatlar barka. Şunu biz peýdalanyp din dünýämiz üçin, hayrymyz üçin peýdalanmak barka biz şeytanyň dinine edip bölüşýäs. Birek aýyrjak bolýas, agzalyk durýas. Bu şu akıllı adamın etçegi işin musulman doğunlar oylanmalı şunu. Özlüğüm ben doğunum, Kazağım ben doğunum, musulman doğunum bolmasa qan doğunum. Şulan hemme söylenme, qowwat nışıklarda olmalı, birek usundan gülmeli däl, velayet edip tire taýip edip birek usundan gülmeli däl. Beter näme etmeli? Aramızda bar bolan qowzatlary öwrenmeli. Bizim durlulugumuz, durlu tire taýip bolmaklygymyz. Gurlamızda biri bizim şiwelerimizin, gurlayışımızın tapawutluklarımız bizim baýlygymyz. Käbir adamlar näme diýär Türkmenistanymyzyň içinde başga welaýetden gelip öz şiwesinde, öz lehjesinde gurlasa üstünden gulýar. Üstünden gulmeli däl, ol bizim baýlygymyz ol. Ol öz şiwesinde gurlaýar. Sen öz şiwaňda gurlaýan bul baýlyk, bul kemlik diýär, üstünden gulunmeli zat däl. Her bir taýpan tiran özüne mahsus geymi bar. Öz milli naharlary bar, we şoňa meňzeş. Şunça gowluklar bar, şulary bir gow tarapdan görüp peýdalanmak barka, biz näme diýip birek üstünden gülüp, düşmanlyk döredip, kapara we şeytana gülki bolýas. Gaýry milletler diýär özüňiz bir 6 milyon näme o welayet, bu welayet bolýanyz diýär. Başga milletden men milletini aýdyp oturmaýyn şey diýär. Men duşdum diýär, iki türkmen biri-biriniň üstünden ikisem Türkmenistany diýär. O diýär men has türkmen, beýleki diýär men has türkmen. Musulman doğanlar şu boljaklatmy biz bir ýurdun ýaşaýjylary hemmemiz musulman şey dip gülki bolup bermek gowzatmyşyl. Bir gow oýlanalyň, pikirleniň musulman doğanlar. Sen haýsy millet bolangdan näme, haýsy tire bolangdan näme, haýsy taýpadan bolangdan näme? Eger sen aryň namsyň bolmasa, eger sen halal adam bolmasaň, eger sen haramzadalyk edýän bolsaň, beýuslyk edýän bolsaň, haram ýan bolsaň, sen in gow milletten, in gow taýpadan bolangda da haýry ýok. Sen peýgamberiň nesli bolangda da haýry ýok. Sana ola türkmen bolmagy, arasda türkmen bolmagy aňarda dursun. Hut peýgamberiň nesli bolangda da, sen qakan peýgamber bolsa da haýry ýok, özüň iman etmeseň. Nuh aleyhisselamyň ogly kapır da qaqasy peýgamberdi. Haýry boldymy şoňa qaqasynyň peýgamberligi? İbrahim aleyhisselamyň atasy müşrikti. Qaqasy müşrikti, but jasap ýady. Haýry boldymy oglunyň peýgamber bolmaklygy? Peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem agasy Ebu Talib müşrik bolup öldü. Peýgamberimiz gaty gowan gorýady, peýgamberimiz onu gow gorýady. Köp etdi peýgamberimize. Amma iman etmän öldü. Diýmek sen gow milletin gow bolmaklygy, arassa bolmaklygy we şoňa beňzeş. Eger sen iman etmesen, gow adam bolmasan bu zatlaryň haýry ýok. Ýöne gurup öwülmekden ibaret bolýar. Wayna bir bellemel zat. Onun bärde musulman doğanlar diýmeýäs aslyny öwrenme, tiraňy bilme, taýpaňy bilme, öz edim bolum öwrenme diýmeýäs. Dinimiň gadagan etmeýär, öz diniňi bil, başlaň öz taryhyny bil, öz dilini bil, öz edim bolumlaryny öwren. Bu zatlar gowy zatlar. Emma gelip muň üstüne birek başga birine ýokardan seredip adamlary birekden aýryp düşmançylyk döretme. Şoň üçin musulman doğanlar şu zatlar oýnalalyň, şu zatlardan el çekeliň, şu ýalňyş zatlardan. Bular musulmanlarla gatnaşymyz şoňalak bolmaly. Gelinni musulman bolmaýanlara garşy nähilik bolmaly. Ola musulman eken, musulman bolmaýanlarla biz gatnaşykda bolmaly. Biziň ýurdumyzda başga dinler hem ba. Dinimiz diýmeýär git başga diniň üstünden gül, zulüm et, başga halkyň, musulman bolmaýan halkyň üstünden gül, olarla düşmanlyk et, kemsit diýmeýär din. Din bunu kabul etmeýär. Din diýär olarla hem adaletli bolýar. Olara da zulüm etme diýär. Elinden geldigiçe olara da ýagşylyk etmeli. O da bir insan. Din doğanyň bolmasa da o da Adam aleyhisselamyň nesli. O da insan, ol adam. Biz olarla hem gow bolmaly. Olara da gowatnaşykda bolmaly. Olara da görelle bolmaly. Olar hem bizden görüp musulman bolsun. Hakka gelsin, yürekleri yumşasın. Emma gynansak da bir kapıra görelle bolmaklykdan geçen
Kapırlığın qovatnaşıqda olup olara bir İslam'a çekmekten geçen öz Türküy halkımızdan, öz tiramizdan, öz milletimizdan tersleşip bör. Sen plan vilayet, sen plan tire, sen plan tayfa dip üstümüzden gülüp yekelep daşar yurtlarda da eştiyas görýäs, maskara olup birek ayrılışıp ayrı olup Müslüman doganlar hey şu aklın dinin kabul edecek zat del. Aklın o dinin kabul ediyen zatı del. Şoň üçin şu zatlardan el çekelin, oýanalyn Müslüman doganlar. O Müslüman doganlar yeri gelende bellek geçsek, egerde düşman gerek bolsa, ýigrenmäge zat gözleýän bolsak men size aýdaýyn nämen ýigrenmeligini. Eger düşman gerek bolsa men düşmana aýdaýyn size Müslüman doganlar. Bizim düşmanymyz Müslüman doganlar şirk bolmaly. Batıl inançlar bolmaly. Bidgatlar bolmaly. Bizim düşmanymız we ýigrenýän zadymyz, we ýigrenmeli zadymyz. Arak bolmaly, zina bolmaly, paraxorçylyk bolmaly, yalançylyk we gep gıybet bolmaly, töhmet bolmaly, narkotik önümler bolmaly. Yarım yalaňaç geyinmek bolmaly. Biz gurulsak ay biz eýle türkmen, ay biz beýle türkmen, biz namysy o türkmenler bady taryhda galyp barýar. Bun kurunda da baýona az. Hani bizim öwünýän türkmen, hani bizim ol aýal gyýlanmaz. Han namysy üçin ölen aýal gyýlanmaz. Nirde? Ol kıssalarda gurrun bararlar düşmana özüne elin düşmanın el degmesini pol dağdan özüne aşağı atan türkmen gyýlar. Indi biz nähilek bolup börs? Hol özüni tenni satyp bören ahlaksyz we bozuk aýallar ýalakka ýarym ýalaňaç geýip, geýnenem geçen internetde onam goýup ulyla şeý dip görkezip bör. Gurulasaň men türkmen. Sen türkmen bolman kim bolsaň bolay. Eger bolşuň şu bolsa sen bir bigadyr, bir biderek adam, nadan adam sen. Biz şu zatlara üns çekmeli, Müslümanlar şu zatlara karşı görüşmeli, şu zatlara karşı birek ünsümüz çekmeli, şu zatlar biz özümizden hem düşman bilmeli. Deýuslygy, binamyslygy özümizde düşman bilmeli we ýigrenji bilmeli. Agzalylyk bizim düşmanymyz bolmaly, agzalylyk agzybirlik däl. Biz bu mal agzalylygy özümizde ýol edipdiris. Agzybirlik elimizden tutýars, elimizden tersi bilen. Şol milletçilik edýän adam, tire paradlyk we welayet paradlyk edýän adam, Müslüman doganlar özü düşünüp ýa-da düşünmän öz milletine we halkyna we ýurduna ziýan edýär. Düşman bir ýerek gelse näme diýär bir halky bölýär. Şonu bölek buçak edýär, ullanmak şonu yeňil bolsun diýip. Şol milletçilik edýän adam bir düşmanyň öz başga halka edýän işini edýär. Milletçilik etmeklik bilen özü bilsin ýa we bilmesin. Welayetden sen plandan sen şundan dip bölýän adam bir halka düşmanyň etmeli işini özü edip berýär. Mugaw düşünse özüni öz halkyny ýok edýär. Şoňa oýlanmaly Müslümanlar. Hatta şul milletçilik we tire taýpy paradlyk köp zat elden gidýär. Çünkü şu zadyň bar ýerine agzybirlik bolmaýar. Agzybirligiň bolmadyk ýerine agzybyr bolmaýan halklar elinden köp haýyrlar gidirýärler. Düşmanlarynyň elinde oýunjak bolýar. Hatta ünsörüň Müslüman doganlar şul agzaly bolan halklaryň elinden watany gidýär, watany. Öýü gidýär, namysy gidýär. Näme üçin? Çünkü agzaly düşman gelýär, o taýpany buňa kuşgur diýär, ony buňa kuşgurýar. Öz ýanyndan gowluny hoşlap, ol oň üstünden gülüp, buň üstünden gülüp düşmanam aňardan etjek işini diýär. Yurt, watan elden gidýär, namys elden gidýär. Ne şul kiçik zat, emma kiçik zat bolup görünýär bize, emma asletine gaty uly zat. Hatta Müslüman doganlar şul milletçiliğin erwetligine düşünen kapırlar hem şunu öz içinden aýryp otýarlar. Tarih okanlarymyz bilýändir, ta dünküne çenni Amerikada käbir naharhanalarda näme dip ýazyp durýardy? It we gara ýagzylar girmek bolmaýar, it we negerler girmek bolmaýar dip ýazýardylar. Indi şol halklar näme etdiler? Şol edýän işleriniň akly tersligini peýdasy zatdan düşünüp indi şuň kowunna öz baş tutanlary bir gara ýagy saýlaýarlar. Kapır şoňa düşündi şu zadyň erwetligine, emma biz Muhammed ümmeti diýip bolup görüşümizde seret. Ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 1400 yıldan öň şu milletçiligine ýanky okan hadislerimiz bilen ýok etdi. Milletçilik diýen zady tire paradlyk, taýpy paradlyk ýok etdi Peygamberimiz. İlkinji azan aýdan kişi bizim ümmetimizde Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ilkinji azançysy Afrikalı gara ýagyzdy Bilal radiyallahu anh. Emma bul dünýä hak kuwa uğratacak bolyan insanlar, Avrupalılar ve Amerikalılar
bundan 200 yıl bundan yankı diýen zatlarymız ýazýardylar naharxanam öňünde. Bize hak hukuky, adam haklaryny öwretjek bolýan kişiler barmagyny çöm boldup, akıl satjak bolýan kişiler da düýün kuguna çenni şey dip näme gara ýagızlara bir haýwan hukmyna seredýärdiler, özlerinden bolmaýanlara. Düýün kuguna çennin tak gitler näçe müň näme ýewreýi öldürip milletçilik edip aras salajak diýip, emma bizim sahabalarımızın içinde Yahudi asıllı bolan insanlar var. Qyýdalyp beripdirler bizim ümmetimize, Müslüman Yahudiler var. Bizim ümmetimizin içinde mümkün misaly var. Bizim dinimiz bunu 1400 ýyldan ýok edip gidipdir. Emma biz hususan biz Türkmenler öz dinimizi öwrenmeýäs, taryhymyzy öwrenmeýäs. Nadanlygymyz we jahilligimiz sebäpli gelip 6 milyon halkymız var. Birek bilen näsen plan bolar. Özü 6 milyon. 80 milyon olup 100 milyon, 150 milyon, 70 tane halk yaşasa ay bular biri-birini düşünen ok, dilleri ütköşük. Düşmanları bular ullanýar diýsen, beýle adama yok. 6 milyon öz yakamız, öz elimiz. Şonda da akmaklyk edip, nadanlyk edip, şeýdip, häzir küneşeni şeýdip baran adamlar var. Surman doganlar, awwanama gurlasan gurla oturmaly. Şul aýdylaryň üstünden bizim dilimizin öwrülenden düşünürjek bolýas. Allah üçin nasihatymyz. Gelin şu zatlardan el çekelim. Bu zatlar bize hiç ne ahiretimizde ne dünyamızda peýdasy ýok, beter ziyany var. O şul %100 görünüp duran zat, şu zatyň bar ýerine agzyrlyk bolmaýan ýerine halk elinden köp zadyny gidirýär. Şoň üçin gelin musulman olanlar şul haram işten, şu millet paradlyk we tire paradlyk, welayet paradlyk işinden tawba edelim. Allah Teala'dan bağışlanma dileyelim, birek bilen doğan bolalım, dinimizi öwrenelim, akidamyzy öwrenelim, we unutmalyň bizim düşman we ýigrenji bilmel zatlarymyz ýankı sanan haramlyklarymyz. Şular biz özümizde düşman we ýigrenji bilmeldir. Walhamdulillahi rabbil alamin.